Her bolsun, ýöne wagtynda bolsun, sabır eýläp şükür ederim ýaly. Käbämejem kıwlam atam bar bolsun, ejizlegin halym güç verer ýaly. Bolsun kahymejem hem jan sagat, bilmeýän zadymy sorarym ýaly. Olar bilen dünýäm durmuşym bagyt, ul bolsam da ýanynda çagaçyk ýaly. Yine de bar bolsun mertden berk ağam, yolumdan adaştam görkeder ýaly. İş oňlap arşdan şöhradam şanam, şol men ağam diýip gowanar ýaly. Öýümde ojagym nädijek bolsun, nädini çekip çık söýerim ýaly. Jany saga suňy yer we yer bolsun, dowamat nesilli bolarym ýaly. Bolsun näde kıydym merdem geç goç oglum, mazarda arkaýyn yatarym ýaly. Allah jan ýollaryny açyk eýlesin, dünýäden bagytly öterim ýaly. Bolsun parasatly adyl dostlarym, pursodum pikirim paýlaşar ýaly. Toyum toýlap gamyn bolan halatym, arka durup dostum diýerim ýaly. Yine de bar bolsun jan sagatlyk, namaz okap zikir ederim ýaly. Kerwen kaşaň hiç dönmegin hak ýollan, magşarda günäleň az bolar ýaly.